Essalamu aleýkum Essalamu aleýkum eziz ildeşler eziz doganlar eziz Türkmenistanlylar Heý asly halal bolan imanly türkmeniň çagasy nesli Türkmenistanyň adamlary ýaşlary zenanlary Warşawadan Imi Radio toçka pl Google üsti bilen çykyş edýän internet radio platformamyzda siziň hemmäňizi salamlaýas. Ýetip gelýän Remezan bilen gutlaýas. Remezan aýy gutly mübärek bolsun. Remezan aýynyň ilkinji juma güni hem eden dileg-dogalarymyz kabul kabul bolsun. Hawa ýene näme diýeli, uzyn inçe bir ýolda barýas, ýol kyn, aňsat däl. Adam pahyr döreýä, dogulýa, göreşe başlaýa. Göreşe başlaýa doguşdan, hawa-da, ýumruk bilen dünýä gelýä, aglaýa. Hawa, enesine ses edýä, enesi muň garnyny doýurmaly, enesi seretmeli, enesine garşy bir müjadele edýä. Garaz, gitdigiňçe müjadele edip barýaň welin, wagt gelýä, akyl gelýä, huş gelýä, beýin gelýä. Hawa, her kim özüniň ýoluny saýlap alýa we bu gelen ýoly saýlap alandan soň, Ateisti bar, deisti bar, marksisti bar, leninisti bar, musulmany bar, hristiany bar, her kim bar, her kim özüne bir ýoly saýlap alýar we şu ýol bilen gidýär. Biziň netijede hemmämiziňem o Ramazan aýynda oraza tutýas, Ramazan bilen gutlaýas bolsak, diýmek ki, şükür Ýaradana, Elhamdüllahi Rabbil Alemin ki özümize Yslam dinini seçip alypdyrys. Yslam dini Nyň mensuby olarak hem doguldyk, hany musulman maşgalada doguldyk, ol hem biziň üçin ulakan bir şans, şansdan zyýada hem bir plýus we biz şolary ýerine ýetirip bu günki günde dünýäniň bu hal-ahwalyny görüp otyrys, ýurdumyzyň hal-ahwalyny görüp otyrys, ses edip otyrys, hakykat diýip otyrys, adalat diýip otyrys, Allaň şerigaty diýip otyrys. Bu zatlar düzelmeli, goýmaly diýip otyrys we elbetde ki bu günler hem ýakyndyr, geljekdir nesip edenden we eziz ildeşler siziň bilen hemişeki ýaly biziň birinji aýdymymyz Aşyk Weýselden Ýaşym boldy 49 diýe gidiyorum uzyn ince bir ýoldaýym goşgusyny diňläliň menem ýene-de dowam ederis. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda, iki kapılı bir handa, gidiyorum gündüz gece. Uykuda dahi yürüyorum, kalma sebep arıyorum, Gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz gece. 49 yıl bu yollarda, ovada, dağda, çöllerde, Düşmüşüm gurbet ellerde, gidiyorum gündüz gece. Düşünülürse derince, uzak gözükür görünce, yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz gece. Owaý ildeşler bagyşlaň. Bagyşlaň sözi bozulany üçin ýene-de tehniki arıza-da hem bolup bilýär. Şonuň üçin hem siziň bilen geliň Berdinazar Hudaýnazar bilen dowam edeliň. Gowy gowy Andreý jan şu wagt elbir wagtyň özünde hem Imi radioda Google platformasyndan ýaýyn berip otyrys hem Youtube efirde berip otyrys. Andreý diýip bir dostumyz gelýär. Gowy ment diýýär. Görşüň ýalak. Elhamdülillah. Hemme zat gowy. Kän arzuwlar hasyl bolýar ir-u-giç. Bu ýerde zerur zat yhlasdyr, sabyr. Ýagşylyga bakan barýar aý-günler. Geler mundanam bir has gowy döwür. Arman, muny ýa görerin, ýa görmen. Geň görerler, gökden düşen adam dek kim berjaý etmese berlen wadany. Şeýle döwür geler, ynanýaryn men, gözläp tapmaly bor haramzadany. Arman, muny ýa görerin, ýa görmerin. Diňe öz ýerine geçer bikemal. Mynasyp ornunda oturar dana. Adamlar bir sözli, bir ýüzli bolar, şeýle boljagyna ynanýan, ýöne Arman, muny ýa görerin, ýa görmerin. Belende pes diýmek peslik saýylar. Göriplik diýlen zat görüler aýyp. Adam adamyny kiçeltjek bolmaz, meselem pylany pylanmyş diýip. Arman muny ýa görerin ýa görmen. Ýasama pul ýaly ret ediler, ýasama dostlukdyr ýalan sahawat. Ynanýaryn, zibilhana taşlanar külke gyýbat bilen pöwhe mahabat. Arman muny ýa görerin ýa görmen. Gyş düşer, ýaz çykar şindiki ýaly. Ak patrak boluplar erikler güllär. Maňa juda meňzäp duran çowlugym kän-kän eller degen kitabyn ellär. Arman ony ýa görerin ýa görmen. Köçämizde düýnki doglan gyzjagaz köçämizden gelin bolup geçenine, ynanýaryn, bet pälisi az bolar kesesinden syn edýänleň içinde. Arman muny ýa görerin, ýa görmen. Deňlik gowy, ýöne has-da gelşikli erkek erkek bolsa, aýalam aýal. Är deňine göterilip erkekler özünden öňürti gyz gelni aýar. Arman muny ýa görerin ýa görmen. Göwher düşse düşer aýak astyna. Ýöne göze iler ýatmaz ol ýerde. Biten ýerinde-de gülüň gadyry bu gün bilinmese biliner erte. Arman muny ýa görerin. Ýa görmen. Arman muny ýa görerin, ýa görmen. Alla nesip edenden ogul-gyzymyza gelejekki nesle hem görip etse, enşalla şol hem bir netijedir. We şular ýalykda Bu günki gün mübärek Ramazan hem Ramazan aýy hem juma juma gün ilk jumasy Ramazan aýynyň içinde we şeýle-de bir zat bar bu gün şol bir habarlarda bar paýlaşylýar welin kim ol Watan nefs diýenmi Türkmen nefs diýen bir nemeler neme kanallar bar ýalan propaganda ýöredýän hemme zat gül ýaly Türkmenistanyň içi gowy atliçno zalatoý hemme ýaýnap ýaşap ýör wah hemme ýaýnap ýaşap ýörjek bolsa meniň polşada näme işim bar ýene biriniň germaniýada neme işi bar ýene biriniň amerikada türkiýede orsýetde näme işi bar bu zatlary bu soraglary özüňize bir sorap görüň näçe adam bolup näçe millionlyk adamy aldap otyňyz. Iki ýyl bolupdyr saýlananyna bu Serdar Berdimuhamedow diýen adam iki ýylyň içerisinde näme etdi iki ýyl boldy saýlananyna atasynyň gerçi ýene bir ýyldan hakyky saýlaw bolmalyda 2025-nji ýylda. Ýöne bu iki ýyl, iki ýyl bolupdyr muňam saýlananyna. Bu näme etdi gelip? Hiç zadam edenak. Näme etdi? Hiç zadam edenak. Hiç zadam edenak. Eden zadyny göremiz aga, ýurt üçin üýtgeşiklik bolana. A bu käbir nezawisimi, neýtral habarlary berýän Türkmen neft diýe ýene bir zat diýe bulara seredip otursaň, bir firmany öňki atasy halamandyr, Türkmenistanda iş bermän otyrdylar diýe. Biri gelipdir welin ýöne pylança million, 200 million dollarlyk işi beripdirler diýe. Ýene-de şo para aňlaşypdyrlar, ýene-de şo para almaşak, ýene-de şo hazynany soýmaşak. Öw, adamlar, oýanyň, oýanyň, nirik barýaňyz? Hudaý siziň, pul siziň hudaýyňyz bolupdyr, prezident siziň, adamzat siziň hudaýyňyz bolupdyr. Hiý, aý, Alladan gorkjak dälmi, gürletseň hemmäňizem bir Döşüňizi kakyp musulman, hemmämizem bir elhamdullah musulman, ow bir oýanalyň, nirik gidip barýas, özümizi pikir etmesegem bala çagamyzy pikir edeli, gelejegi pikir edeli, aňyrky dünýämizi pikir edeli, heläk bolup heläk bolarys, heläk eder Allah Tagala bizi aýak goýmaz. Rahman we Rahym bolan Allanyň ady bilen. Haşr süresi diýeda Dirildiliş süresi ýigrimi ikinji, ýigrimi dördünji aýatlary kerimeleri Huwallahullezî lâ ilâhe illâ huwel haýýul gaýbi weş-şehâdeh huwer-rahmânur-rahîm diýe. Ol, Özünden başga hiç bir ilah bolmaýan Allahdyr diýe. Gaýby hem, görünýän älemi hem bilýändir. Ol Rahmandyr we Rahymdyr. Geliň, şoňa sygynalyň, hakykata döneliň, adamlar diýýär. Huwallahullezî lâ ilâhe illâ huwel el-melikul kuddûsü's-selâmul mü'minul müheýminul azizul jebbarul mütekebbir Subhanallahi amma ýüşrikûn. O özünden başga hiç bir ilah, ilah bolmadyk Allahdyr diýýär. Ol mülküň, ýer ýüzüniň, diriniň, öliniň, janlynyň, jansyzyň, ähli zadyň, ähli mülküň, ähli älemiň ýaradyjysydyr diýe, sahybydyr diýe, hojaýynydyr diýe, hakyky eýesi şodur diýe, şondan geldik we biz ýene-de şoňa dolanyp barjakdyrys diýe. Ol bizi gorajakdyr diýe, ol bizi goraýan, ol bize seredýändir diýýär. Ýene-de we kime oňa şirk goşýan hem bolsaňyzam, dollarymy şirk goşýaňyzmy, Berdimuhamedi şirk goşýaňyzmy, maşyny şirk goşýaňyzmy, jaýy şirk goşýaňyzmy, edaraň başlygyny şirk goşýaňyzmy, how, oýanyň, oýanyň, adamlar-ow, nirik gidip barýas, ýurt, ýurd-a bir ýandan gidip barýar, elden bir ýandan gidip barýar, näme boljagy belli däl, ýöne Allatagala herne gowulyk etsin, enşalla, Boljak zatlardan meňzeýär gowulyklaryň boljaklygyna, ýöne geliň oýanalyň özümize geleliň. O Huwallahul halikul bariul musawwiru lehul esmaul husna ýusebbihu lehu ma fis-semawati wel ard we huwel azizul hakim. O Ýaradan, ýokdan bar eden, şekil beren Alladyr. Gözel isimler, gözel atlar Onuňdyr. Gökdäki we ýerdäki Her zat ony ýatlap otyrka, biz gelip bärde başga bir zatlar diýip otyrysmy? Ýöne Allajana şükür ki, o köp ýitgi bermesek hem, elbetde ki soňky döwürde ýitgi ýitgi bermesek hem bilýäris ki, her bir bendäniň kalbynda Allah Tagalaň huzurynda bir sogap gazanmak, Allah Tagalaň huzurynda bir tämiz ynsan bolup gitmek bir niýetinde-de bardyr. Düşünjesinde-de bardyr, arzuwynda-da bardyr. We şolar ýaly ildeşler Emin Rasemden goşgy bilen, rep bilen gelýär. Biziň söýgüli Emin Rasemimizden hormatymyz bar. Ata diýen reper bilen dowam etjek bolýas we geliň ýatan ýerleri ýagty bolsun ölüp geten atalarymyzyň kimlerem hem aramyzda ýören bolsa janlary sag ömürleri uzak bolsun atalarymyzyň. Diýerin saňa, döneýin men sabryňa, Ýagsyn nur gabryňa, Bir alkymyş gul-walla, mydam geler agzyma, Gitdiň sen hoşlaşman. Ýigidinki diýdim, gyrkdan bäri garrydym, Sözlerimde ýangyn bar, soňkulara sargydym, Güýmäp özümi dünýä bilen, aňlamandym garranyny, Wyždanym meni malyma urýar, nädip ýanyna barmanymy? Hemme gözem sürmese, ol Hudaýyň kölgesi, Zähden ajy ölmese, ondan beterdi döwmese, Gün boldy ol halda, minnetsiz goldardy, Balam diýip egelip, arkasyna ok bardy. Geçdi gitdi kyrkym, ýedi müjüm aýym, Ynanmadym heniz, boş boldy saýym. Ýadyma düşmän soradym seni, diýdim täze öýdemiň? Bakdym gördüm özüň ýokduň barmyş birje köýnegiň. Ata barka bileýin gadryny. Ölenden soň haýyr ýok sypalanyň gabryny. Hawa eziz ildeşler, şular ýalyklykda hem siziň bilen hormatly diňleýjiler Emin Rasynyny diňledik we sähelçe ýene-de ötünç soraýan tehniki arızalar üçin bolýan zatlar bu demir dümüriň içinde tehnikologiýanyň içinde we şular ýalyk bir zat bar meselem Ebu Musa Abdulla ibn Kaýs el-Askarydan Allah ondan razy bolsun rowaýat edilmegine görä ol şeýle diýýärdi, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemden batyrlyk, milletini goramak we riýa, il gözi üçin söweşýänleriň haýsysynyň Alla ýolundadygy soraldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem Kimde-kim Allanyň kelemesi belent bolsun diýip, ýagny yslam dininiň ýokary bolmagy üçin söweşse, ana şol adam Alla ýolundadyr diýip jogap berdi. We ýene-de Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şeýle diýýär, Allah Tagala siziň bedenleriňize, daşky görnüşleriňize, owadan egin-eşikleriňize seredýän däldir diýýär. Allah Tagala her bir bendäniň ýüreklerine we edýän amallaryna seredýändir diýýär. Ýene-de bir hadys şerifde buýurýar ki, Iki musulman bir-birini öldürmek maksady bilen gylyçlaşsalar, öldüren hem, ölen hem dowzahydyr diýýär, jähennemidir diýýär. Sebäbi musulman bilen musulman bir-birini öldürmeli däl, bir-biri bilen uruşmaly däl. We ýene-de şolar ýalak, meselem, Al Baýýina, ýagny 90 Kurany Kerimiň 98-nji süresiniň ýedinji aýatynda diýýär ki, Poistine, te, которые уверовали в Аллаха и Его посланника и совершали благочестивые деяния, являются наилучшими из созданий по своему вероучению и своим деяниям diýýär. We ýa-da Ali Imran süresiniň on üçünji aýatynda Для вас было ясное знамение и поучительный пример в рассказе о двух отрядах, которые встретились в бою Бадр. Один отряд сражался, следуя по прямому пути Аллаха, руководствуясь Писанием и истиной, а другой, неверный, сражался против Аллаха, против его истины, руководствуясь своими страстями. Аллах оказал верующим помощь. Они предстали перед взором неверующих вдвое большим числом, чем их было на самом деле. Неверующие струсили и были побеждены. Аллах поддерживает своей помощью того, кого пожелает. Поистине в этом явное назидание для тех, которые открывают свой умственный взор. И также Али Имран 19. Поистине религия Аллаха – Ислам, единобожие и искреннее повиновение Аллаху. Иудеи и христиане разошлись по отношению к религии. Они искажали и изменяли ее не из-за сомнений и невежества, так как к ним пришло знание, а по зависти и злобе. Те, которые не веруют в знамения Аллаха, должны ждать воздаяния за это, ведь Аллах быстр в расчете. Аль-Имран, 19, 19 aýat. We şu taýda ildeşler şu wagt şulary aýdyp otyrys, biz Kurany Kerim bilen adam bolýas, biz Kurany Kerim bilen ýurdumyzy abat edýäs, biz Kurany Kerim bilen dikelip özümizi Ölüden dirä çykartýar. Biz dinden uzaklaşdyk, biz şu wagt ony diňleýäris, muny diňleýäris. Meselem, Bakara süresiniň 222-nji, 220-nji aýaty näme diýýär? И они спрашивают тебя, о Мухаммад, о сиротах и о том, что ислам говорит об обязанности к ним. Скажи, что благодетельствовать им доброе дело. Возьмите их к себе домой и обращайтесь с ними так, чтобы исправить их, а не испортить. Они ваши братья в ближайшей жизни. Аллах знает, кто совершает зло, а кто творит добро. Остерегайтесь, ведь если бы захотел Аллах, Он бы вас обездолил и оставил бы их, не указывая на то, что нужно делать. И тогда бы они воспитывались на ненависти к обществу, и это нанесло бы урон вашей общине потому что угнетение и презрение к сиротам вызовет в них ненависть к общине и приведет к ее порче. Поистине Аллах великий и мудрый и предписывает вам только что полезно. Аль-Бакара 220. Мусульманам ненавистно сражение в запретные месяцы. Поэтому они спрашивают тебя, о Мухаммад, не нужно ли вести сражение в запретные месяцы? Скажи им, что вести войну в запретные месяцы – большой грех, но отклонение людей от веры в Него и от запретной мечети, изгнание посещающих ее верующих в Аллаха и изгнание мусульман из Мекки, как делали ваши враги, еще больше грех перед Аллахом. Они причинили мусульманам вред, чтобы отвратить их от исламской религии. А это больше, чем убийство. Поэтому сражение в запретные месяцы разрешается, чтобы остановить такого рода зло. О мусульмане, эти люди несправедливы, и они, не принимая вашей логики и справедливости, будут сражаться с вами, пока не отвратят вас от вашей религии, если смогут. А благородные деяния тех из вас, кто ослабеет от их атак, отвратится от веры и умрет неверным, станут четными в ближайшей и будущей жизни. Эти обитатели огня, они в нем останутся навечно. Allah Tagalaň bizi özi gorasyn ebedi dowzaha düşmekden. Если пожертвования, и тут Аль-Бакара 216, если пожертвования на сирот и бедных защищает общество изнутри, то сражение защищает общество от внешних врагов. О вы, мусульмане, предписано вам сражение, чтобы вы защищали свою религию и себя, а оно ненавистно вам и может быть то, что вы любите, зло для вас, и может быть то, что вы ненавидите, благо для вас. Один Аллах знает, что вам добро, а вы не знаете. Слушайте же, что вам предписано. We şu taýda eziz ildeşler neme diýýär? Повторяется, что сражение на пути Аллаха требует готовности участвовать в битве и расходовать из своего добра. Расходуйте на пути Аллаха в подготовке к сражению и не отказывайтесь от него, чтобы враг не победил и не покорил вас. Не ищите гибели, напротив, делайте все, что нужно, с мудростью и благочестием. Аллах любит благотворящих, которые все делают прекрасно diýýär. Ildeşler, özüňizi ölüme oklamaň, ölümi gözlemäň, gaýtam akyl bilen, paýhas bilen uzak ýaşamana serediň diýýär. Uzak ýaşajak boluň diýýär. Özüňizi oda-da oklamaň, ýöne duşmanlara garşy hem göreşiň diýýär. Indi şu taýda ýene-de Berdinazar Hudaýnazarowdan bir goşgy gelýär bize. Şonuň bilen dowam edeliň. Adamyň bir mätäç zady hoş sözdür. Hoş söz aýtmak. Gowy diýiň entek dirikä. Gerek ýerde ýene söz bir güýç bolar. Hökman ölerine garaşyp durmaň, kim bilip dur, bir aýdan soň giç bolar. Ýagşy sözler gaýnap ýürekden çyksyn, şo närseden bärde çyksa hiç bolar. Gollaberiň bir-biregi söz bilen, kim bilip dur, Bir hepdeden giç bolar. Kalby çoýuň, alkyş alyň adamlar, Alkyş diýeniň işi rowaç bolar. Erte tapylanok bu gün göreniň, Şu gün çoýuň, erte belki giç bolar. Sahawatsyz ömür gury bir töňňe, Sahawatsyz ömrüň soňy puç bolar. Sylaň biri-biregi wagtyňyz barka, Mümkin ýene bir sagat giç bolar. Hawa eziz ildeşler eziz doganlar sylaň bir biregi wagtyňyz barka mümkin ýene bir sagatdan giç bolar hawa mümkin ýene bir aýdan soň giç bolar sahawatsyz ömür gury bir töňňe sözüň manysyna seret nirik barýar indi şu taýda hem biziň Doganlarymyza aýtjak bolýas. Hawa, Ýewrosoýuzyň nemeleri bu günki günde Orsýetiň prezidenti Putini so neme edipdirler. Näme edýä? Predsedatel Ýewrosoýuza Şarl Mişel Хотел бы поздравить Владимира Путина с убедительной победой на стартовавших сегодня выборах. Никакой оппозиции, никакой свободы, никакого выбора diýýär. Şolar ýalak hem bizem şu temanyň başynda başlaýşymyz ýaly Serdar Berdimuhamedowy hem näme gutlalymy, gutlamaly dälmi, iki ýyl bolýar şu gün saýlananyna ýurduň başyna prezidentligine näme edýär? Hiç zadam edenak. Şo öňki-öňkülik ogurlyk, jümrülik, O adamlary güýmäp aldamak öw. Boldy how hwatit uje siziň tans oýnaýanyňyzy oýun oýnaýanyňyzy hemme bilýä indi ol nomeriňiz ýöränak indi. Daşary ýurtdan dagy adam adam tapyp gelip her zat etdirýäňiz eý daş edewersin. Indem şu taýda ildeşler siziň bilen birazrak geliň. Gadyryňy bilemeýärlermi? Bilmeseler bilmesinler. Allaň. Gadyryňy bilemeýärlermi? Bilmeseler bilmesinler. Allaň ýanynda gadyryň bar ki, haýsy bir Hudaýyň dostunyň gadyryny bilipdirler adamlar? Haýsy zamanda Mekgäň adamlary Muhammet Resulullahyň gadyryny bilmändirler, aleýhissalatu wessalam. Kimiň gadyry bilinýär? Allaň dostlarynyň. Gadyr gijäň gadyryny bilenok adamlar. Gadyryňy Şolar bilemeýärlermi? ýalak Bilmeseler bilmesinler. ezizleşler de. Ynsan diýe. Hazreti Mevlana'nın bir lafı var. Akıl bir kuzu, nefis bir kurt, imansa bir çobandır. İman kuvvetli olmazsa nefis aklı yer der. Ýagny, düşünýäň näme? Akyl bir koýundyr, nefis bir kurt diýe, imansa bir çobandyr diýe. Çoban idare etmezse, nefis kurdy ýer diýe, kurt akyly ýer diýe, kurt koýuny ýer diýe, ýagny nebsimize uýmalyň, nebsimizden uzak duralyň eziz adamlar. İyileri Allah Teala yalnız bırakmaz. Allah Teala kullarını yardımsız bırakmaz. Sadece biz Allah Teala'yı unuttuğumuzdan dolayı e, ümitsizliğe düşüyoruz. Padişahın biri bir gün Hızır Ine, ine nef. Hesabım bitmedi daha seninle Öcümü almazsam haram yaşamak Hesabım bitmedi. Bitmedi daha seninle Öcümü almazsan haram yaşamak Hesabım bitmedi daha seninle Oba şu wagt şu Hakan Taşýandan seni-de janymdan bezdirejegim diýip ýadyma bir waka düşýär. Türkmenistandadyk o wagtlary. Institutyň gurluşygy başlady. 2007-nji ýylda-da, 2007-nji ýylyň içinde Daşoguz oba hojalyk institutynyň gurluşygy başlady. Şol gurluşyga işe giripdim. Işe giripdim, onsoň işläp ýörkäm şu taýdanam işden çykardylar-da bir bigünä welin bir Eý, näme üçin meni çykarýaňyz, men näme siziň aýdanyňyzy edeňakmy, işiňizi edeňakmy diýende, Aý, biziň paramyz çok, isledigiň ýere git, biz seni istemiýorys diýip işden kowdular. Eý, birhiliräk boldum, bir günäm ýok, zadym ýok, bir halamasyklary üçin işdenem kowup bolýarmy adamy diýip, şonda şu aýdymy dagy aýtdyrýadym-da ýadyma düşýär-de, Hakan Taşýandan. Garaz, eziz ildeşler, Allajan, Hudaýjan özi biziň hakkymyza haýyrlysyny nesip eýlesin we şul soňky döwürde eger syn edýän bolsaňyz, şo Türkiýede Ramazan diýip bir ýaş oglan öldürilýär, Ramazan hoja diýip, indi ýaş oglan diýen biz meň hatarym eken, 48 ýaşan eken, 49-am ýaşan eken, meň hatarym eken garaz. Gowy gurban gurban edipdirler muny, neresse gidiberipdir, gynanýasyň. Ramazan Hoca, imanı ve takvasıyla bir Allah dostuydu. Ama onun ne uçak düşüren mübarek bir bastonu, ne ölüm meleğini kovabilecek cüreti, ne depremleri durdurabilecek bir tasarrufu ve ne de zorda kaldığında Allah'tan başka sığınıp yardım isteyebileceği ne bir gavsı ne de bir şeyhi vardı. Normalde birer İslam şiarı olan cübbeyi giymiyor, sarık sarmıyor ve sakalını uzatmıyordu. Çünkü bu şiarları hevaları için kullananlar kötü bir izlenim bırakmıştı. Zaten bunlar Allah dostu olabilmenin şartları da değildi. Ramazan Hoca'nın davet metodunda tövbe alıp vermek olmadığı için tövbeleri iptal etmek de yoktu. İnsanları Allah'a davet ettiği halde hiç kimseye ne şefaat ne de cennet garantisi vermiyordu. Ahirette azap meleklerine ben Ramazan Hoca'nın yolundaydım derseniz sizi bırakırlar da demiyordu, diyemezdi. Çünkü yolundan gittiği peygamber dahi kendi öz kızına böylesi bir imtiyaz vermemişti. Bu sebeple Ramazan Hoca imanı ve takvasıyla bir Allah dostu da olsa haddini çok iyi biliyordu. Kendisine kabir ve cehennem azabından nasıl korunabiliriz diye sual edenlere misk ve safranla ceylan derisi üzerine yazılı şu duayı kefeninizin göğüs kafesi hizasına yerleştirirseniz korunursunuz da demiyordu, diyemiyordu. Ramazan Hoca, imam olarak tanıtılan, mescitleri bir devlet dairesi olarak kullanan laik ve demokrat namaz kıldırma memurlarının arkasında namaz kılmıyordu. Kılamazdı çünkü sahih İslam'a göre imamet gibi saygın bir rütbe ve makama ne liyakat, ne ehliyet, ne de meşruiyetleri vardı. Üstüne üstlük dolgun ücret karşılığında Allah'ın kitapta bildirdiği hakikatleri gizleyeceklerine dair yeminli oldukları için hem Allah'ın hem de tüm lanet edicilerin lanetine maruz kalıyorlardı. Bu sebeple böylesi memurların arkasında kılınan namazın kabul olmayacağına inanıyordu. Ramazan Hoca, dinlerini parça parça edenler gibi olmayın ayetine riayet ediyor, bu sebeple ne bir grup kuruyor ne de bir gruba davet ediyordu. Eğer derdi davası olmasaydı o da birçokları gibi bir grup kurarak tezgah açabilir, cennetten arsa satmaktan kandil simidine ve hatta kabir azabından koruyan kefene kadar hem dünyevi hem de uhrevi ticaret yaparak trilyonluk bir servete ve keyfiyetsiz bir kalabalığa sahip olabilirdi. Fakat Ramazan Hoca tüccar değil bir davetçiydi. Böylesi bir tezgahın İslam hakimiyetine giden yolda bir barikat olduğunu çok iyi biliyordu. Ramazan Hoca bir partici de değildi. Hangi partiye oy verelim diye soranlara Belam tinetli mürciyeler gibi kötünün iyisini seçin fetvası vererek tahrif ve tevile gitmiyor, İnil hukmu illa lillah, ela lehul halku vel emr ayetlerini okuyarak hüküm yalnızca Allah'ındır, yaratmak da hükmetmek de Allah'a aittir diyor, hakimiyetin kayıtsız ve şartsız Allah'a ait olduğunu beyan ediyordu. Ramazan Hoca, ırkı, dili ve rengi birbirinden farklı olan Allah'ın kullarına ırkçılığın haram olduğunu, ırkçılık eksenli bir hareketin gerçek hürriyeti ve adaleti tesis edemeyeceğini tekrarlıyor, ümmet ekseninde hep birlikte Allah'ın ipine tutunmaya davet ediyordu. Ramazan Hoca, imanı, takvası ve mütevazi hayatıyla hem bir Allah dostu hem de gerçek bir İslam davetçisiydi. Tabii olarak bu yönüyle de bir peygamber varisiydi. Varisi olduğu peygamberler gibi halkın arasına karışıyor, çarşı ve pazarlarda dolaşıyor, kendi el emeğiyle helal kazanç elde ederek hem geçimini sağlıyor hem de aralıksız bir şekilde davet yapıyordu. Tehditler ve teklifler onu davasından ve davetinden çeviremiyordu. Son nefesini Rabbinin huzurunda iki büklüm durduğu bir anda vererek şehadet şerbetini içti. Müminlerden öyle kimseler vardır ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Onlardan kimi adağını yerine getirdi ve şehit oldu, kimi de şehitliği beklemektedir. Verdikleri sözü münafıklar gibi değiştirmediler. Ahzab suresi 23. ayet. Hawa, ildeşler, duýduk işte Ramazan hojanyň Watany ýagty bolsun we şu taýda Gökdepe şehitlerini ýatlap o bir aýdylan bir aýdym bar biziň Türkmenistanda ýalňyşmaýan bolsam onam pahyr Nurmuhammet Meredow aýdýa Nury Kasoý şoň diň şoň ýerine ýetirmeginde bir diňläliň nesip edenden. Arslan daima arslandır. Hiçbir zaman çakallık. Eý sag bol bagşy seniňem ýatan ýeriň ýagty bolsun senem göçüp gitdiň wagtyndan ir we hawa eý ildeşler iniňe ýagşylyk etmeli adamzat sebäbi Kurany Kerimde Allah Tagalla buýurýa ýagşylyk ediň ýagşy iş aýdyň ýagşy söz aýdyň belki siziň Gutulyşyňyz şonda bolar diýip. Belki size bir sogap ýazylar-da, gutularsyňyz diýýär. We şu taýda Atda Hallydan bir goşgy diňlejek, goşgy diňläliň, şoňa çagyrýan Atda Hallyny. Gowy görýän, gowy dogry zatlar okaýar, hak hak goşgulary okaýar, tüweleme. Geliň bile diňläliň. Didelerimi dikip giden ýoluňa. Ýyllar boýy diňe saňa garaşýan. Gül çemeni goýup saga soluma nije wagtlap diňe saňa garaşýan. Jöwzaly gyzgynda çilleli gyşda umydym üzmedim şu güne çenli. Utulsam-da ýykylmadym durmuşda ömür boýy diňe saňa garaşýan. Saňa baglap sada garyp ykbalym. Gelerňe howlugýa biynjalyk göwün. Kä sowala tapylmaýar jogabym umyt bilen diňe saňa garaşýan. Enesin ýitiren köşek mysaly. Zaryn-zaryn ýollaryňa seredýän. Örtese-de geçýän ömrüň hasaby zaryn bolup diňe saňa garaşýan. Ýyllar wagt bilen çykýar kasdyma. Maňa dönmek ýok indi bu ýoldan. Başym ýetäýse-de ölüm ýassyga jan berýänçäm diňe Saňa garaşýan. Alyp bilmedi meni söýginiň gowy Dolanan dünýämde barlygyň gowy Bir ýyl däl on ýyl däl bil ömrüm boýy Men saňa garaşdym saňa garaşdym Bir ýyl däl on ýyl däl bil ömrüm boýy Men saňa garaşdym Saňa garaşdym. Gyş geçdi ýaz geldi. Saraldy güýzler. Müň gezek ýylgyryp, ýygryldy güller. Şu günde umyt bar, geçmişdir düýnler. Men saňa garaşdym, saňa garaşdym. Äý sag bol Atda Hally bilen hem Annuş ikiňizem tüweleme dogry aýtdyňyz hemmämizem bir birimize garaşýas bir zada garaşýas emma haçana çenli garaşjak wagty kesilen wagty biçilen ömür ömrüň wagty biçilen ömür diýip elbetdeki bu gün ertirmi haçan häzirmi Bir salymdan haçan gitjegini hiç kim bilenok, ýöne kesgitli zady ölümli dünýä, ölüm şerbetini her kim datjakdyr. Her bir nefis ölümi datjakdyr diýýär. We dönüşimiz, gelişimiz Allahdandyr, dönüşimiz hem Oňadyr. Jähennem boşuna ýaradylanak, dowzah hem boşuna ýaradylanak. Munça zalymlyk bar dünýäde wagty iýilik gowulyk etmek bar wagty näme üçin adamlar gowulyk etmege çekilmeli ýa adamlary gorkuzdylar näme bilen gorkuzdylar hiý adamlar ýatdan çykardylarmy Allahu Teala Kurany Kerimde buýurmadymy ýalňyz Allahdan gorkuň buýurýa Allahu Teala Kurany Kerimden diňe Allahdan gorkuň Bendeden gorksaňyz işiňiz heläk diýýär. Sebäbi Alladan gorkman, bendeden gorkan badyňyza, biliňki şo kimden gorkýan bolsaňyz şol bende bilen bilelikde şol bir dowzahda ýanjakdyrsyňyz diýýär. Azap çekjekdirsiňiz diýýär. Azap berýänleriň iň güýçlüsi, iň beýigi Alladyr. Merhemet edýänleriň, rahmet edýänleriň, Mähribanlaryň hem iň mähribany, iň merhemedi hem Allahdyr. Eziz ildeşler, siziň bilen bu günki juma güni radio efirimizde we YouTube efirimizde hoşlaşýas. Wagtymyz çäkli bolany üçin we mundan soňky häzir geljek bolýan burýatiýaly we tatarystanly. dostlarymyz Burýatiýalynyň Zurtan Haltarow we Andreý Grigorýewleriň çykyşlary bar, eger Orsýetde bolup duran syýasy ýagdaýlary diňlejek diýseňiz, imiradio toçka pl-den diňlemäne dowam ediň, gaty gyzykly gürrüňler edilýär syýasat barada we biz hem ynamymyzy gaçyrmaýaly, Alladan iman umydymyzy kesmäli, sebäbi şu ýyl nesip bolsa enşalla bir zat bolar. Ýa öleris ýa alarys. Ölümi gözlämzak, ölümi idämzak. Ölümi belki kowalap hem barýandyrys, emma welin sözümiziň ýerine ýetmeli wagty, zalyma köpçülik bolup dur diýmeli wagty, halkyň gorkusy barmy, zady barmy, imanyny jemläp, ýumrugyny düwmeli wagty ýakyndyr eziz ildeşler, habarlaşarys, habar ederis, listowka paýlarys, wideo ederis, Belli däl nähili boljagy bu hökmany suratda ýöne her bir adama türmäň içindäkisine çenli oba näme oň ady agajyň aşagyndaky ýaşaýan höwürtgedäki guşa çenli towuk ketekdäki towuga çenli Hawa, mal ýatagyň aňyrsynda daňylyp duran örklenip goýan eşege çenli, sygyra çenli, ata çenli her kime habar barmaly, Türkmenistan halky aýaga galýar, bu günki günde agzybirje bolup, başyndaky zulumdan dynýar diýen habary nesip bolsa enşallah Allah Tagala bize miýesser eýlesin size ýetirmekligi we ölüler Ölüler nähili dirilýär diýedä ölümden soňra direliş barmy diýen sorag barda şu köp adam ynanýar ynanmaýar şoňa bir hojamyzdan bir bir minutlyk diňläli we şoň bilen efirimizi ýapyp gutarýas eziz doganlar. Ölüler nasıl dirilecek? Nasıl dirilecek? Zaten her gün diriliyor. Toprak ölü, su ölü. İki ölüden canlılar çıkıyor. Odunun içinden canlılar çıkıyor, meyveler çıkıyor. Öldürüyoruz onları, yiyoruz. O ölüler tekrar vücuda girdiğinde canlanıyor. Et oluyor, hücre oluyor, hücre. Canlı. Et oluyor, saç oluyor, kaş oluyor, tırnak oluyor, sperm oluyor, yumurta oluyor, çocuk oluyor. Bunlar sanki normalmiş de tekrar diriliş anormal bir şeymiş. Hepsi anormal. Hepsi son derece yüksek ilimle oluyor. Hiçbir şey normal değil. Ot da normal değil. Sanki her şey normal de bir tek yeniden diriliş anormalmiş gibi. Ha, elmanın elma olması normal mi? Kolay bir şey mi? Ha, söyler misin? Ha, odundan elmanın armutun çıkmasını açıklayabilir misin? Kolay bir şey mi? Asmadaki üzüme kim pompalıyor şerbeti? Çamurun içinden o şerbeti kim oraya pompalıyor? Bal gibi üzümler. Nasıl oluyor? Çamurda bal mı var? Orada santreviç mi var? He? Toprağın içinde pompa mı var? Görmüyor musun? Allah'ın sonsuz ilmini, kudretini görmüyor musun? Amme yetesâelûn. Neyden soruyorlar? Neyden soruyorlar? Allah'ın kudretini görmüyorlar mı? Ne soruyorlar? Olur mu yeniden? Hani nebeyl azim o büyük haber. Kıyamet olur mu? Bunu soruyorlar. Neyini soruyorsunuz bunun? Ölüler nasıl Hawa eý ildeşler, ölüler-de dirilejek we Allah Tagalanyň bu kyainatda, bu ýer ýüzünde bize getiren müňlerçe, millionlarça mysallardan netije getirip, Allanyň hakdygyna, Allaha iman etmelidigimize, Oňa ynanyp, Kurana ýapyşyp, Yslama ýapyşyp hem zalyma garşy hakykady aýtmaklyga Zalyma garşy hakykaty aýtmaklyga, dogra çagyrmaklyga, düzelmejek bolsa, düzeldirýän ýoluny etmeklige Allah Tagala özi bize miýesser eýlesin. Sag boluň, Allaha emanatsyňyz. Indiki hepde juma güni görüşýänçäk nesip bolsa radio we efirlerimizde sag boluň. Sag boluň ildeşler agşam ýene-de gije oraza oraza tutanymyz üçin ramazan selärlik wagty ýutubda efir açýan Görýändirsiňiz goýýan wideolary halys hadys şerifler hadyslary okaýan kuran okaýan bileliň bileliň hökmän bizi bir urup çybyklamaly däl Allah tagala beýin akyl beripdir düşünje beripdir hadi Allah tagala gazamyzy mübärek eýlesin toba edýänlerimiziňem tobamyzy kabul eylesin enşallah biziňem hem tobalarymyzy kabul edip günälerimizi bagyşlandyr.